Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar. Gepleşigimiziň bugünkü temasy migrantlaryň Türkmenistanyň gowstarlaryna dogrudan basyş edilýärmi? Mehmanlarymyz Türkiýedäki Türkmenistanyň rehmet migrantlarynyň wekilleri. Ine ilkinji söznormatyny men Rozwaýa bermek isleýän. Rozway, sen dogan garnaşlaryňa nähili basyş edilýär we näme üçin basyş edilýär? O döwlet şu tema gaty yerlisi we dogry bir tema el alındy. Elbetde Türkmenistan basyş edýär. Olar gorkuzmak aslında her türlü, yani elden geldik her türlü işleri etmeye sinaşır ediyorlar. Rozway, näme üçin şular ýaly haýwat atylýar, basyş edilýär, gözüne ýakmaýaly migrantlar näme diýär sen pikiriňe görä? Ýurdun öz içinde olar hazır açıklap duran bir adam görelim mi korkudan yani, ama yurttaşındakylar elbette olaryň edemekliklerini dile getiren adamları Türkmenistan howpsuzlyk gullukları elbette kısış edýär, basyş edýär, korkuzýarlar. Men elbette misal berip bilerim. Mesela en berkisi yadımda olsa Taylovara'daki Türkmenistan konsulluğunda bir röportajdan son Türkmenistan'ın saylawy geçirilen günü, teklerleşik günü İstanbul'da hava. Şol saylavdan sonra Türkmenistan'ın sakır etiren howpsuzlyk gulluğunun işgärleri 4 adam bolup menin öýümdäki doganmaya men tokum peşlerime basyş edip, maňa akıl verecek, akıllı olsun diýip onun edýän işlerinden habaryňyz barmy? Bilýäňiz medýany işini, aýdyn diň akıllı olsun. O ýene näme? Doganyň edýän telefon nomerlerini bilýänmi? Nämeler gözüň edýän? Doganyň aýt akıllı olsun. Bizim ýolumuza ya bizim önümüze karşı çıkmasın diýip, o şeýle haýwat atmalary bilen işlerini her şimdi dowam etdirip dur. Men ähli zatlarym habarym bar. Ýöne men artık bu zatlara indi olarak ellerine bu fırsatları verecekten doğrusuna indi etekdäki daşları dökmeli wagty geldim diýip men pikir edýän döwlet. Etekdäki daşları dökmek näme diýmek? Etekdäki daşları dökmek diýmek şu diýmek. Indi artık bütün her zatları ortaga goýmak we ähli zatlar suutnama esasında indi ve görkezmek diýmek. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy migrantlaryň Türkmenistanyň gowstarlaryna dogrudan basyş edilýärmi? Seňini şolar ýaly basyşa duçar bolýan dogan garnaşlaryň şol basyşlardan, duýduruşlardan, haýwatlardan soň saňa näme diýerler Rozway? Maňa aýtýarlary ene şeýde bizi gelip şeýle howpsuzlyk gulluğun işler şeýle soraglar berip şeýle çağırıp, ýani şol Daykan Birleşim edara yerine çağırıp yani şeyini sorak verip durlar diýär. O bir gayret et, o bize bir azar vermesin diýecek olarlarda. Olaryň indi bir tarapdan seyredenimizde ben olara azar berler ýaly bir söz näme demem ýok. Ýöne näme üçindir şol howpsuzlyk gulluğunun işgärleri meniň Türkiýede dilimde bilýär, meniň bütün ähli telefon nomerymda bilýär. Eger bular ýaly rahatsyz bolsa elbetde maňa jaňersizler meniň bilen gürleşsin. Näme derdi bar bolsa, näme meselesi bar bolsa, ýa meniň aýtýarlarym ýa çykyş edýärlerim ýalan bolsa ine men berde men gurulum edeyim. Ema barıp menin tokum tijim ya menin dogan garyndaşym ya menin maşgalama basyş edip eyle sorak verip ya men arada maglumat aljak bolup olary korkuzyp ya olara haýwat atmalary her bilen bile şol kanuny gawat gelmeýän işler edip durlar. Inni Rozway sen pikiriňe görä migrantlaryň Türkmenistanyň dogan garyndaşlarynyň, gowstarlarynyň, tanış bilişleriniň soraga çekilmegi, basyşasyna alınmagy, finansiýalmagy şu zatlar migrantlara nähili täsir edýär? Sen özüňe we seň bilen gurulmdaş bolan beýlek migrantlara nähili täsir edýär? Şol bizim migrantlar üçin de we beýlek adamlar üçin de bular bu edýän işi elbetde negatif, pozitif diýip men aýdy bilmeýän. Negatif derejede, hatda meniň üçin de. Çıkalgan ýerde Rozway, bu ýagdaýda nähili çıkalga tapmaly? Bu ýagdaýda indi esas çıkalga men şeýlerek diýip pikir edýän döwlet. Olar öýlen şu ýurtda işsizligi ýok etseler, halkyň güzaran geçirsin gowlandyrsalar, zatlar kymmatlamasalar, halkyň zähmet haklary, aýlyk haklary wagtynda berilse, Türkmenistandan daşa yurtlara gidýän raýatlarymyz yurtlara gitmän öz ýurdumuzda iş orunlary bilen, zähmet haklary bilen dollugyna üçür edilse, onda halkymız näme üçin metbuatda zatda çykyş etsin. Şu zatlar hemmesi ählisi ele alınıp, göz öňünde tutulup halkyň bäxti üçin, ýani döwletimiziň bäxti üçin edilse, elbetde halk çykyp metbuatda bu zatlary halk taňry ýalkasyna aýdar. Mene şöyle diýip pikir edýän.
Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar. Siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy migrantlaryň Türkmenistanyňky wagtlaryna dogrudan basyş edilýärmi? Inniki söhbetdeşimiz Türkiýedäki Türkmenistanyň migrantlaryň wekili, migrantlaryň hak hukuklary boýunça türlü tagarlarlara gatnaşýan Arzu. Ine Arzu ýa-ni Rozoway dinledik. Şol Rozowaýyň Azatlyk Radiosyna edýän çykyşlary sebäpli Türkmenistanyňky howstarlaryna, dogunlaryna edilýän basyşlar, gysaşlar, synançyklar barada maglumat berdi-de. Awa sene minha diňe bir Azatlyk Radiosyna däl, ýygyderli ýagdaýda Türk medeniýetyne bolsun, halkara medeniýetde dürli döwlete değişik bolmayan guramalar bilen migrantlar barasynda laýtada köp çykyşlar edýän bir Türkmenistanlar migrant hökümine dogunlaryna howstarlaryň Türkmenistanyňky olar nähili ýagdaýlary başdan geçirýär ýa-da şu temada sen bilýän zatlaryň göreneşleriniň näme? Şu arada bir maglumat berseň dünýä türkmenlerine Arzu seslenme. Indi şeýlerde döwletiň ýazatları ýemişe var. Elmeden şu ýazatlar eşitýäs, köp adamyň başyna gelýär, ýöne men başyma öňkü döwürlerde, köne zamanlarda boldy. Ýöne häzir şu ýazat ýok. Sebebi uje emme bilýär men Türkmenistana ýyma gaýtyp barjakka şu garnaşlarymam berde gelip görüyorlar hemişe. Şoň üçin men şu ýazatlary maňa aýtmaň diýen. Aýdy beriň diýsem, köp bu ýazat, köp Türkmenistanyň komitetleri, aňyrky organlary etmeli iş tapylmaýan şol ýaly gidip şoňa muňa şonu etmeň, muny ediň, şu taýdan ýöremeň, bu taýdan ýöreň, internete girmeň, line ulanmaň, WhatsApp ulanmaň diýip bilýärler. Şolar etjek iş tapylanoklar, şoň üçin şeýle basky edýärler. Arzu sen pikiriňe görä şu migrantlaryň öz dogunlaryna bilen habarlaşmagy ýa-da sosial ulgamlarda, medeniýetde halkyň hal-ahwalyny, durmuş problemalaryny gün tertibine getirmegi Türkmenistanyň awraýyna ziýan ýetirýärmi? Ýa muny bu Türkmenistanyň garşy edilen bir kereket hökümine kabul edip bilersmi? Şimdi döwlet şondan başlanıp şu Türkmenistanda 6 adam ya da 7 adam ýaşanok. Birden insan var Türkmenistanda. Şu adamlaryň her kimiň öz beýni var, hemme kimiň öz pikiri var. Şu adamlar pikirleri arkaýyna aýdyp bilmeli, öz arasynda pikir alışmalymy diýär. Hawa aýtmaly, ýöne şolaryň pikirini aýdýan adamlaryň Türkmenistana ziyan ýetirýär diýip pikirlenýän adamlar amma. Şolaram näýli kesel adamlar. Şolar jemgyýetiň, halkyň näçe ýaşanlygy barada dogry bir zat bilmeýän, öz giden ýolun tapyp bilmeýän adamlar şolar. Olaryň saglygyny bejetmeleri gerek, olaryň uzun bir wagt dinç almasy gerek. Şonu aýdýan men sana beýle. Arzu inni migrantlaryň Türkmenistanyň howstarlary bular ýaly ýagdaýlara duçar bolýan bolsa, onda näme etmeli bu temada? Sen öz tejribeleriňden ýola çykyp näme maslahat berýän migrantlara we biri dinleýän migrantlaryň howstarlaryna? Şeýle aýdyn, şu men öýmede gidip bütün garnaşlarymy gezip ýaltanman, hemmere gidip meni garalap, hem şunu ýalasynız bilmem näme diýip dil hatyna alyp şeýtirip ýaman köp söz etdiler. Ýöne men bu garnaşyna bärden jaň etip aýtdym. Siz biz tanamyz, biz göremiz, çağa kam mitkirip turşul, kellesi işden ok kesel, ruh sağlığı ýerinden eldiп ýazyp göreň diýdim. Sebebi şu öýe gelip şunu izarlayan adam özü şeýle kesel bolan üçin şonu ýazyp bynjalyk etmedi ýaly sen şeýle haýyş etdiň-de şolardan şeýle. Hawa şeýt goýarydim. Sebebi diýişim ýaly şu öýe gelip meni izarlayan adam özü şeýle kesel. Etmeli iş tapdylmän şeýdi oňuň ýüzünde izarlap gezmeli. Biz joram gitdi başga hawada olan marly. Şoňadan bolmadyk satlar sorap sen Türkiýede näme etdiň, kimler bilen duşuşdyň, nerede ýaşadyň, tanışmaňmy Türkiýede Türk? Şoň ýazatlar sorýarlar, bolmajak bolsa Türkiýede 10 adam ýaşanýar. Türkiýede diňe tam 15 milyon. Şunu bilmän şu Türkmenistanda ýaşap şu dünýäniň näme dönenini, dünýäde adamlar näme ýaşaýandygyny bilmän. Şoň ýaly 3 ýaşyndaky, 4 ýaşyndaky bir çağa aýşan kolhoza gitdiňmi, kimi gördüň, erkekdiňmi diýip şeýle sorýan ýaly zatlar sorap şeýle ýören komitede var Türkmenistanyň. Şunu aýdyn, şunu gen görmelden sebebi olar ýolun tap bilen oklar, näme etmelidigini bilen oklar. Taşar ýurtdy gören adam, taşar ýurtda ýaşan adam şoň ýaldygyny bilmeli, şunu şeýle kabul etmeli. Türkiýedäki Türkmenistanly zenan aktivist Arzu Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp bugünkü tema bilen baglanşykly öz pikirlerini beýan eden üçin köp sag bol. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.